Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 26 Ağustos 2024 yıl hepdenem Duşanbe günü hoş geldiniz Türkmenistan'ın demokratik opozisiyanın kanallarına. Çünkü bizim gepleşigimizde yine Muhammed Ağa gatnaşýar. Muhammed Ağa hoş geldiniz. Salamu aleyküm. Selamünaleyküm vatandaşlar. Salam burada. Wa aleykümselam. Muhammed Ağa ýolda bolan soň ýanky ýolda da görüşýär. Beýleki vatandaşlarymyz ýaly töwelimi doğulan günüňiz gutly bolsun. Düň doğulanýyňyz boldy. Allahan size uzak ömür bersin ve elmydama bizim bilen evinde şökmünde görüşdi bolun. Hormatly vatandaşlar, şuňky bizim temamyz näçe Putiniň awragy gaçdy, şonça da diktator Berdimuhammedow gowşýar. Ne şu tema bitirlerimizde biz dine ýanky Putin we Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky tema däl, hemme temalar terip geçer. Türkmenistana täsir edecek hadisalar, täsir edilen hadisalar hemme zatlar terip geçer. Ine gepleşme başlamakdan men size bir näçe video görkezeyim. Muhammed Ağa ulat bersen 5 minut wagt alar. Şu videoda ýanky Türkmenistanyň gelen maglumatlary biz terip geçelim. Hormatly vatandaşlar, 1 minut. Bu Beýtlanyň bu hurda keňeşiginiň sarşy 1 minut. Yine hormatly vatandaşlar, hemişeki ýaly men 1 minut. Biz efire başlamakda Türkmenistanyň ýollary boýunça size maglumatlar berjek bolýar. Türkmenistanyň ýollary ine şu ýaly. Yine hormatly vatandaşlar, şu videoda biz görüp durmuz, ýanky Türkmenistandaky ýollar boýunça. Ýene de yine başga bir video var, şondan görkezeyim. Yine vatandaşlar, ýanky biz Kerki şäherini gördük. Sovet Soýuzy gidenden bäri şu ýerde ýollar düzülmedi. Näçe düzülmek ýollar? Ine şu soragy Serdar Berdimuhammedow biz soru bermeli. Sebäbi Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyna uly bitiren işler boýunça işler sebäpli ine öz kakasyndan, gahrman arkadağından gahrman medalyny aldy. Näme gahrmanlyk etdi biz bilemok. Kerki, Liva, Daşowuz, Marvelayet, Balkanna, etrap ýollaryny sersin ýaşy gaýta geçer ýanlar. Oglara gurulma edemok. Şoňa medalanyny aýmady? Ýa-da kakasyny, ýa kakasa ogurluk edýär, kakasyndan prikrywać edip, ýa-da büdjeti onu tozdurup şoňa medal alýan bolarmydy? Şu Serdar Berdimuhammedow. Kimin prezidenti? Kime işleýär bu adam? Näme işleýär bu adam? Onu Allahdan başga bilýän ýok we kakasyndan başga. Yine hormatly vatandaşlar, her gerek men ýollar görkezip durum. Sebäbi Serdar Berdimuhammedow işe başladı. Hakiki Türkmenistanyň hojalygyny ýa-da elini urmaly. Kartinka ýagdaýyndan çykmaly. Kakasyň köýgüsinden oturup durmaly. Şoň üçin kakasa bir tutulan kezzap. Tabii da. Şimdi temamıza geçeli. Burada men birinci bir da aýdaýyn soň otaň tema geçeýin. Gören minnetdar.
Düğünem çıkışında kutladınız Nurcan Encem. Emel oğlanla bilen bir topor oğlanla bana mesaj koyuptırla galasa oy. Men bir toporuna cevabım verdim, hat yazıptırla email bilen ama hemmenizden minnettar. Sağ olun. Benim şu canım tenimde olsa var da Türkmenler için elimden geleni eder. Bütün ömrümü ben şol için koydum. Şol için ece kakamdan ayrı düştüm. Öz vatanımdan ayrı düştüm. Da şu halkım baktım olyanca benim öz koşundum şolun yurdum ösmeğine, Türkmenistan'ın ösmeğine her bir Türkmenistanlı baktı övlerini duymağına öz koşundum koşar. Ta ol yende bir gerek şu kutlu katınız için iyi kutlu çıkış edip yürüyte kutlarımız için burada. Ta ol. Size köp sağ olun. Yine şu yan halkında kınır yanınız için. İyice bunu durman, çıkış yanınız için. Adamlara arzu görüdüğünüz için. Köp sağ olun Muhammed Ağa. Bu bölüme. Bize önümüzde Zenba Yürekli'de oturan nasıl idim orada? Ta ol burada. Yine vatandaşlar, benim örtüyemamda yaşayayım Muhammed Ağa. Siz biliyorsunuz yine Rusya ile Ukrayna arasında uç yerde bir stadya geçti. Yani Ukrayna yine öz territoriyasına değerli Hayti Rusya hücum edip şu yere geçip şu yerde vuruş başladı. Yani Kursk velayetinde etrafı pardon. Şu yerde hem barikada vurup şunu Ukrayna geçip oluyor. Rusya'nın geçişi yaptı. Kursk değerde bir etrafı geçti. Bunun için Mehmet Çelimler o yani öz hakkında cevap verilen Avrupa'yı toparlayın kaçtığı hem yerde, bütün dünyada ve başka yerlerde. Bu konuda Peygamber'in sesini uçuran, yani Peygamber'in ses geliyor. Yine hürmetli vatandaşlar, arada Putin Aliyev'in yanına bakıp geldi, ondan koşun, ondan yankı adam diledi, görüşmeyene, ondan yarar diledi, yine şunu yıkıldı, atkalarlı. Xitaydan diledi atkalarlı. Yine nira uruncuğunu bilen ok, yine pulno da adam tap bilen ok, Ukrayna karşı görüşü. Sebebi ol görüş, adalet görüşü de zulüm görüşü. Ol görüş, imperski görüş, yani Rusya'nın imperiyasını önküye saklama için görüş. Yine o vaktlar geçti, NKVD sistematı yıkılıp başladı. Şunun için önün biz aytıp geliyoruz, Türkmenistan'ın öz başlak almağının yani yağdayı emelerek başladı. Bizde etmişki mümkünçülükleri giyinip başladı. Şunun için biz uhlak kalmalı. Men hemmelere aydiyan tiz vaqtda Türkmenistan'da protestler başlar. Tiz vaqtda adamlar qallığı biz yetip barar. Putin yıkıllığı biz qaraşmaz hiç tadı. Derro Qurbanlığın tutsak eder. Şunun için hemmeler bu işlenmeli. Hiç bir adam kaptırlı durmalı. Bu tarihi aygıtlı adamı hemmemiz etmeli. Devletin başarıp bilecek daha yok. Muhammed Ağa'nın yeköz başarıp bilecek daha yok. Suyun fıklığının başarıp bilecek daha yok. Hiç kimi yeköz başarıp bilecek daha yok. Dine üyüşüp topor olup şunu alaymasak başka alaç yok. Ayratinlikte görüşüp gördük. Hiç daha getirmedi. Hava öne gittik yöne hazır bir yerde baskılanıp başladık. İnni biz görüşmeli, tiyadeleştirmeli, tiyade usulü görüşmeli, ağır görüşmeli. Yani bu uğurda ağır görüşmeli. Her kimin öz görüş yolu var. Öz görüş yoluna gidip efektivne görüşmeli. Şunun için biz hemmeler çağırıyor şunu. Muhammed Ağa, şimdi size bir soru, şol Ukrayna bile Rusya'nın uruşu şunkuvuna bir noktada geldi. Şon Türkmenistan'a tesiri ne ilka? Siz düşünürseniz, bilmiyorum ben. Boleh merada men yang iso vatandaşlar asırda hiçbir öfen devletlerde yani öfüş formülası bilen giden devletlerde hiçbir oblastin bütçesi sentere gitmeye. Şu tadaki yaşayan adamın kazancından şu tayının abadanlaşına harçlanılıyor. Şu tayının adamları öz yolbaşçılarını belirler, hükümet yolbaşçılarını belirler, öz yaşayan
yerlerini, özleri budjetlerini bellep, özleri abadançılık işlerine meşgullanıyorlar. Göne bizde bir karamdada bütün bizim yurdumuzun mülkünü özü eğlenip hiç kime istat verene kalan pulunu dine özünün başta oturmak için harc ediyor. Keseki devletlere, Putin yağma adamlara, Erdoğan yanaklara pul veriye, bana da diyemem diye. Başka da bir yerleri var. Şimdi ben nimetine ait gidiyorlar. Bu özünü saklamak için bizim halkımızın bağlılığını naleye ve naprava sarf ediyor. Şol için biz eğer şun yanak problemalardan deyinecek olsak, eğer yurdumuzun bağlılığı öz halkına sindirecek olsak, onu hükmen her vilayet öz yolbaşlarını belirler, öz mesleği öz ellerini almalı. Şu tadaki yaşayan adamlardan hakim mi ne mi belirleyecek olmalı, şu tadı özleri belirlemeli. Şunu biz özümüzde prensibi almalı. Eğer şu prensibi biz yurt dolandırışını eğilenmesek, edibilmesek, yemişe şun yanak problemler bolor durur. Hükümete, merkeze gelen adam, beyleki sesini çıkarmayan oblasının ağzından çöreğini alıp, başka sesini çıkarıyorlar verir, ya da bu haramzade yana kesekeleri eklep yönetmeyecek. Şunun için özümüz, öz yaşayan yerimizde, öz öz elimiz alaydı. Hiç kime hükümeti ananmalı. Dine halkın özü, İslenlik vakti hükümet yol başlığını ayırıp bilmeli. Bir mesele. İkinci vatandaşlı yankı Ukrayna Ors davasının üstünde. Ors diyecekken yani hiç diyelim Putin davasının üstünde. Behadır inni başka bir etaba geçti. Putin fikir etyedi, bir tavır Ors diplomatlara şeyle fikir etyedi. Daşar yurtlarda da şun yana fikir etyerle badi. Ay dünyanın ikinci armiyası eyyem Ukrayna'nı alır. O zaman gücü var adam ona hiç kim karşım diyebilirler. Ay bir sanksiye bilen kotororlu deyip hem mekşonu göne kayıp fikir ettiler. Göne hazırki Ukrayna'nın davaları eyyem başka etaba geçti. Hem mazmun taraftan hem geografiya taraftan hem siyasi taraftan eyyem başka etaba geçti. Sebep şu ursun neticesi gelecekte yurdun dünyada olacak taze düzgünlüğün esasının bunyanını kuruyor. Putin'in davası zat bilen, sivilizasyon bilen şundan ibaret. Putin siyasete karayışı birinciden bandit nimet bilen, ikinciden 19. asrın siyasetçilerinin prensibi bilen yurtları basıp alıp özleri gubernatör belli, yol başçılarını özleri koyup, şolara krişe olup, olan kazancı pulundan şolan elinden alacak oluyordu. Şeyttir ve şuneçeliğin yurt dolandırdı. Bütün Orta Asya devletlerinin, diktatörlerinin kollavatörü şey. Ben onun içinde gücüm var, dünyada en güçlü armiyam var, Aleke Wagner'ım var, Çeçenlerim var, kelle keserler. Hiç kimi ben size zat değdirmer. Eğer birden karşına çıksa da ben özüm olur ayırıp verir o problemani. Eğer dünyanın yüzünde eğer sizin karşınızda sanksiye girecek olsalar ben onun içinde veto pravanma sanksiye girmer. Sovet bize fazlasında gücüm var, diplomatım var. Sizi isterlik vakti hem dünya meşverinin onun içinde hem eğer yurdun içinde biri halk ayağı altı mette oluran grup yatılar onu da hem aksarlı gücüm var hem kelle keserlen badi şolardan pul alıp soğuk gördü. Putin'in şu vuruşunun mazmunu zapttan izleyen daha da şu değil. Şu diktatörler men itlem men adamlar şolara zaten hakkını diyor şuna garantiye verdi yani. Onu eden ettiğini etsin sizin şolabilen işiniz olmasın. Siz bir de nimet belleğimizi öğretecek olman diyordu. Yönü dünyanın ötüşü şuun bir etaptaki inni dünyanın yüzündeki kanunları
hormat koymayan, dünyadaki düzgünlere hormat koymayan devletle dünya onu kovup görüldü bilye. Ona ne için kovup görüldü bilye? Sebebi teknolojiye östüğünü. Yani Covid meselesini hemmemiz gördük. Dünyanın bir çetinine, bir mikrop bilmeyeni kalsa, gözden düştü, bütün dünya neyli kovuktal yani gözümüz bile gördük. Hem samolyotla yattı, poizle yattı, bütün devlet, zavod, fabrikten hemmesi durdular. Praktik koçada maşinle de gezmediler. Bari yurtlarda hem şeyle oldu. Şol için bir cezanı mikrop, bir devletin içinde açık olmasa, haber dünya yayratmasa, öz halkın kıtıp taklasa, ya ermet niyetli olsa, bir yurdun içinden bütün dünyanın duruşunu durdu bile. İkinciden, teknolojiyan ösmek bilen oturan yerinden hazır. Bizim gepleşip oturup, birbirimiz görüp oturup. Dünyada seviye öğren çatlaştı. Şu hatta ben dünyanın Kanada'da oturan olsam, ben o 10 saatten o İran'da oluyor. Dünyanın o çetinine oluyor. Gidiş geliş öğren yeniledi. Şimdi teknolojiyan ösmek bilen teröristlik hareketler etme için öğren mümkünçülükle görüyordu. Şol için dünyada kovsuzluğu üpçün edecek olsa, onunla dünyanın yüzünde hükmen dünyadaki bar zakollara, kanunlara, düzgünlere hormat koyan devletler gerek. Birinciden, ikinciden hemme devletlerde hükmen açıcılık olmalı, yapık devlet olmalı da öz halkını hormat koymalı. Eğer öz halkına hormat koymasa, öz halkının hak hukukunu bütün dünya boyunca prinsipa edilen hak hukuka hormat koymayan devletler ol eyyem ekstremizmin göremeğine, ösmeğine, imigrasyon o yurda bir yurda halkının gitmeğine sebep olup biliyor. Her yurttaki diktatör olsa şolun özü dünya bir kovuklu oluyor. Dünyada kurşturmağına getirip biliyor. Şol için 21. asırda bütün dünyanın yüzünde hükmen Adam Hukuklar Deklarasyonuna bütün devletler hormat koymalı. Bütün dünyadaki düzgünleri hem devletleri boyun ettirmeli. Şol için şu sebepten hazırki o Ukrayna orada Putin'in uğraşan şu zaten çözmek için. Eğer Putin şunu yentedi, onda dünya başkaça olup giderdi. Eğer inni Putin utturdu, okey, gurrumsuzem utturdu, inni gelip 70 yaştan sonra gelip Kur'an'ı koçaklar, inni çeçellerden özüne himayet ediyor, kelle kederlerden. İndi ortalara akırlık kutordu, ortaların hiç kaydı onu kulak asana, yaraklarının peydası yok, bütün yaraklarının uniştecat ettiler. Dünyada birçok köpük avroyu, indi kelle kezerlerin yanına varıp, şolara menemsiz yana Müslüman Kur'an'ı hormat koyan 70 yılda ateist olup gören adam indi Ramazan Kadirov'tan gözüne penav etti. Olunu kutordu. Onun hiç hormatı ne ortayanın içinde ne dışarı yurtta dünyanın hiç yerine yok. Ol polnuslu utturdu. Hadir indi ol dine yettiren jivoy turu. Şu sebepten hadir ki ortayan Putin bilen Ukrayna'nın davası Yaman reşayişi etabe geldi. Putin'in devrinde kutordu. Şol için neyse Putin'in gücü dünyada kaçtı. Şolça da diktatörleri ayırmak. Hem halklara da yenil oluyor. Tabii Putin'in o Gruzi'de dişiyanak, Ukrayna'nın mesele döre dişiyanak, demede Pribaltika'da mesele döre dişiyanak, inni döredip bilmiyor, inni on gücü yok. Onu kollayacak adam yok. İnni diktatörle de ruhtan düştü. Tembolya bizim yurdumuzda eylab oturan haramzade ola hiç hili. Şunu kollar yani hiç hili esas yok. Ne o okuyup da ne o kanunculuk esasında ne o bir adam bilen gepleşmeliye ne o bir öz halkının şunu yancak göğünü tapmıyor.
Şol için mıň durmagyna absolut esas ýok. Şoň durmagyna bolan sebäp biziň halkymyzyň sesini çykarmaýanlygy, Putinin gollaýanly dünýä uğrawandy. Dünýä diplomatlarynyň bir durnukluk döwrüne ay özleri temede biziň hem işimiz bolmasyn diýip gelip ýörüşdi. Şol için o faktlaryň hemmesi aýryldy. Inni dünýä döwletli, politikle de bilýär. Bir ýurdun içinde diktator bolsa, şo geljekde hemme ösen döwletlere ul howp berýär. Şo sebäpden şuň kun hemme şertler bar. Inni biziň halkymyzda 4 ýyl iyidi giderli biziň halkymyz, ahar gazaply, gorkmany, gahrmançylyk hereketiniň netijesinden halkym inni bildi. Halkın hemme betbahçılığı diňe bir zatdan, bir haramzada ýurdy talap oturmaýar. Şol için biziň halkymyz hem aýan kaldy. Şo sebäpden şuň kun eger çala biran hereket etsek, çala halkymyz ayağa kalsa, biziň aktivistlerimiz azdy bir bolup, Juni hareket ettiler. Şu anda bir prosto şeyle yurttan kovgan buraya. Şunu ayırmak hiç kıyınçılık yok. Kıradağı ben ayçakladım şunu buraya. Bolya, kabulun. Mikrofonunuzu öçürün, Muhammed Ağa ses gelmesin. Gattoğru ve lakkaştığın benim koşulayan, yine hazır dünyada gününün sosyal medyalar ve başka sistemler, yani informasyon sistemleri ösküde oturuyor. Gününün YouTube'um teyade opsa oşkuda oturundur. TikTok'um oşkuda oturundur. Facebook'um hemmesi ösküde oturuyor. Urmanı berdi Muhammed Ağa dine bize karşı değil. Şu informasyonlu patoklara karşı uğraşıyor. O mümkün ne? Yani onları yenmek mümkün değil. Şunun için neyse betondan çaylan yani binari Türkmenistan taşına vurmasa da Türkmenistan türmeye kalsa da içinden informasyon çıkıyor. İçine informasyon giriyor. Şunun için her bir adam Türkmenistan'ın içine informasyon paylaşmalı ve Türkmenistan'ın içine informasyon salmalı. Dine bizim şu erdimlerimiz eyyam şuları yani yatırıyor. Şimdi başka burada diyecek olan adam hazır Türkmenistan'da bir toparda hatta ülkeş bulup geçip oturuyor. Mesela şimdi vakti adamları MHM ve polisler adamları uçturup pul koyup yani oynuyorlar. Unutmayın. Ne hili nukudu demoralizasyon geldi. Yani ahlak daydan ne hili nukudu hukuku koruyan adamların maralı düştü. Yine men öňüme aýdyp gelýän Türkmenistan döwleti yok. Kartinka var. Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan prezidenti ýaly kartinka var. Aňyrsynda boş hökümet institutları, ýagny parlament hökümeti, meclis hökümeti, onun aşağıdaky ýa-ni organlary, vilayet, etrap, şäher, o organlar yok. Bolsa da onun güýçleri yok. Olar hiç tat edilen yok. İkinci, yerine yetiriş hükümeti, kabinet minister hiç tat edilen yok. Urwan bir zat diýmese, ol kartinka serdar diňe, ýa-ni kartinka emele getirýär, Vatan Habar programmasyny işleýär. Başka çözülmeyen daha yok. Onun aşağıdaki yani ministerliklerin yerlerdeki bölümleri hiç tadilini yok. Yukarı seyret durur. Yukarıdakiler Kur'an Berdimuhamedov seyret durur. Bunun triyek çekip rally edip gelip Türkmenistan menkidi. Üçüncü, Kaadet hükümeti. Konstitusiyanın esasında 3 tane hükümet var. Parlament hükümeti, meclis hükümeti, yerine yetiriş hükümeti ve Kaadet hükümeti. Onu işlemiyor var. Kaadetler öz hakkını korap bolýarmy? Yok. İki adam uruşda kim pul köp berse şo ýeňe. Onun adalet hakkını korumak diýen zat yok. Hükümet sen haklaryň her wagt bolýar. Bir ýerde hükümeti atak edip, ýa-ni öz hakkını korap bolýarmy? Yok. Onu umum ýa-ni demoralizasiýa edilen umum ýa-ni güýji yok, umum bir başajak zat yok. Hemmeti şol 3 tane hükümet diňe gurban bolýan arzularyny işleýär. Men şoň üçin diýen, MHM'daki işleyen, bir özüne gowuniyet diýen, adalatly, öz içinde intek terwesi var bolan, öz adamçylygy yitirmedik adamlar, polisin içindäki işgärler, adamçylygyny yitirmedik, özü çalışmalar taýar adamlar biz häzir aýdýar. Bize habar berin, biz sizden işler Türkmenistan'ın içinde ve bu taraftan, içinden, halkın içinden, hükümetin içinden, hemme taraftan gurbanlygyny tutsak edip biz bütün dünya görkezler Türkmen halkynyň nähili awraýladygyny we Türkmen halkynyň nähili güýçlüligini.
Şoň üçin ine organda işleyen adamlara aranızda bozulan adam köp. Sistema sizi bozdu. Sizin sistemanız doğru bu taraftan başka tarafa geçti. Zulüm tarafa geçti. Siz zulmü kılmadı diye. Koyun şu da attınız. Siz Türkmenistan'ı katastrofa getirdiniz diye. Sizin elinizden kurban ettiğim medadi. Kurban ne mi diye komanda veriyor da siz birden türmeye vasıya oğlu ettiriyor, türmeye vasıya oğlu ettiriyor. Yani ki ol Belkov kalise krutsa diýär, şol siz Belkaya aýlyp durdyňyz bir nokudyň daşyndan. Şonuň üçin siz özüňize jogap bermeli, siz jogapkärçilik almaly. Şu gün sen hökümetde bir post eýelip dursun. Sen diňe gurban bolla, o gurbanyň postda, ol hökümet, döwlet posti. O ýerde jogapkärçilik gurbanyň öňünde däl, halkyň öňünde jogapkärçilik. Şonu siz düşünäňiz. Biz şonu size düşündirjek bolýar. Kasam aýdanňyzda siz gurban bolla yani kasam aýdanda siz halkyň öňünde, döwletiň öňünde kasam aýdýaňyz. Men Türkmenistan döwletini goran, konstitusiýasyny berjaýdan halkym üçin hyzmat ederim. Hany hyzmatlar? Hany gorýan adam? Pagon alýňyz, göni neme korrupsiýaga çykýan. Siz hukuk gorýan gurmalar derde, hukuk bozýan terroristler bolýar. Düşünýärmi şu zatlara? Siz näme düşündirjekmi demem de? Ya şol ýaly ýa tupoy bolmaly ya şol ýaly ýa demoralizasiýa bolmaly. Gowzat aýtsak üstümizden gülüp şo haramlygyny edip ýördiňiz. Onu grazdan uçturur. Onu siz bir-birden tutup atarlar. Başgaça düzelip bolmaýar. Putin näme güýçli ýa Muhammedow dogry belek geçdi. Näme güýçi wady? 2022 ýylda. İstenik yerde Ýewropada isen spesioperatsiýa çykýardy. Adamlar öldürýärdi. Londonda, başga ýerlerde adamlar atyp öldürýärdi. Indi näme? Gaçyp aýlanyp dini çalışıp ýör, özüni gorumak üçin. Gurbanyň kim? Siz gurbanyňa da ýaňyz. Onça da güýji ýok. Ine Putin ýykylan güni gurbanyň gitmeli. Gitmese şonu köçede zorlanır. Tutup. Ine şo ýaly gurbanyň fundamenti Putin. Näme biz Putiniň hakyna gurulma edýär? Sebebi biz zulmyň gelip çykýan çeşmesini aýdýar. Şol Putin bolmasak bolsa gurbanyň bolmaz. Şu Putin yürüyte bir ministerini yani FSB'nin urvedipeli adamın Türkmenistan'ı uğradıp şon gurbanlığın yani üstü bile Niyaz'ı öldürüp gurbanlığını koyduruyor. Hazır men öňüm aýdýan vatan önüne Türkmenistan'a vatan dönüğü bütün halkın önüne dönüklü eden Raşid Meredov Putin'in sistemasynyň tarapyndan Türkmenistan'a gödükçilik edip hemme bolup geçen zatlar satyp duran adam. Bilýärmi şonu? 23 ýyldan bäri vice-premier şunu aýryp bilen oklar. Näme bilen oklar? Erlekler Lavrov derhal jaňa diýär. Hemme onuň işini görýärdi. Şoraýal yallaklar, Putin'in yallaklary Türkmenistan'ı kontrol edýär. Şonuň üçin Berdimuhammedowa näme diýerler? Halkyňa näme etseňet, zorla öldürüp pulunu oğurlayıp näme etseňet, ýöne sen biziň aýdanymyzy edip dur, biz seni gorar. Ona Raşid Meredov üstünden kontrol edýär. Ine Türkmenistan. İki sözde diýsen şunu. Han döwlet Türkmenistan döwleti. Hani Türkmenistan bir taraply? Hani Türkmenistanyň hökümetleri? Parlament hökümeti, ýerine ýetiriş hökümet, hani kadet hökümeti? Ýok. Men şoň üçin diýär, Türkmenistan döwleti ýok. Biz Russiýanyň koloniýasy. Russiýa ýykylan wagty biz azatlyga çykyp ýetişmesek, beýleki gelen adam güýçlenir de ýene Türkmenistan koloniýadyr. Biz Raşid Meredow tutsak etmeli. Serdar Berdimuhammedow, Gurban Berdimuhammedow we onuň ýegenlerini tutsak etmeli. Şonu tutsak edip biz şonuň işlerini görmesek, Türkmenistan döwleti ýok, bolmaz, arzuw edip ýörmem. Özüňizi alama. Ine şonu düşünjek bolýar. Biz siýasatçylar size çeýnep bermeli şu zatlar. Ine çeýnep berýär. Inni soru. Men açyk ýa-ki Muhammedow ruhsat bersen video görkezey. Nurjan apa salam aleykum, hoş geldiniz. Salamlar. Bağışlaňyz, biraz geç geldin. Yok, tapawut yok. Siz saldat ýaly çağırsak, yani soňkuma men çağırsam, Allah gelýär. Gerekli. Salam Nurjan, salam. Salam. Bu arada dowlanyň günüňiz gutly bolsun. Jan saglyk, agzybirlik, aktivizme dowam.
Hormatly vatandaşlar, men size bir kan video gösterdim. Rossiya bilen Ukraina arasyndaky bolup geçen täsin ütköşükler. Näçe täsin? Öň Rossiya ýeňjek bolup ýa-ni Ukrainanyň içinde görüşýärdi. Inni uruş Rossiýaga çykdy. Kardinal hem de çalıştı. Yine ünitlerin men size göstereyim vatandaşlar. Bir näçe kadrlary yine özüňiz internetde görülersiniz. Высов Курской области сегодня деп ятсаңыз bir topor videolar vardır. Men size bir kirjik ýa-ni nemeni göstereyim. TikTok'taky informasiýany. Just listen. Şuraya ikinci TikTok'ta rolikleri özüňizden görüp bilersiniz. Yine şonuň üçin men öňüme aýdýan biz şunu çelli adamlar taýýarlap gelýärdik we Rossiya bilen Ukraina uruşuna tehdit gelýärdik. Putin'in daş döwrüni analiz edip şoň ýagdaýyny ýa-ni ýürşädik gelýärdik. Urup gelýärdik. Sebebi Putin'e bagly. Eger biz adamlar çykarylmasak öň hökman Putin goşunyny berip, ýani 5000 adam, 3000 adam atyrdylar. Türkmen eşiklerini giyip, ofisiýerlerini, ýani Türkmen ofisiýerleriň eşiklerini spesial hökmüne giyip atyrdylar. Muny Kazakstanda etdiler, muny Ukrainada etdiler, muny Belarusyada etdiler. Türkmenistana ederler. Ine şoň üçin biz esasy güýjümizi şo Putinin ýykylmagyna göre goýduk da esasy güýji şoňa ýa-ni harj eder. Haçanla belli wagt bolanda. Şoň üçin protestler başlar. Taýýar bolun. Eýýäm siz yerlerde, owalarda, etraplarda, owalardan başla, owa sowetini özüňiz saýlaň. Öňkü işlemeýän owa sowet bolsa, ýani a harpyna şermenine gürläp bilmeýän ýallakrak bolsa, aýryňda özüňiz geçin şo ýere elinize alın owa soweti. Owa soweti elinize alsaňyz siz toplugyňyzy elinize alýan. Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça halk esasy Türkmenistan döwletiniň iň ýokarky organdyr. Sen ýaşaýan ýerinde owa sowet iň ýokarky organdyr. Yine Fransa'da şurayaly, Amerika'da şurayaly, hemme döwletde şurayaly Türkmenistanyň konstitusiýasy şoňa mümkinçilik berýär. Şoň üçin owa soweti elinize alın. Şo ýerde arşyny owa soweti hyzmat edýän bolsa, şoňa karar çykaryň. Şunu et. Etmeýän bolsa, şonu aýryp täze arşyny goýun. Arşyny bilen razabratsa etdiňizmi? Inniki ädim üýüşüp, oğlan bilen üýüşüp etraba geçin. Etrabı çalşyn. Şeýdip etrap bolup özüňiz velayet hökmüne özüňiz goraň. Muhammed Ağa diýip geçdi, düňde aýdyp geçdik şol zatlary. Sebebi hökümet ýok. Bizde döwlet ýok. Bizde döwlet guruluş sistemasy ýok. Döwlet institutlary ýok. Döwlet institutlary näme? Häkimlikleri işlemeli. Häkimlikleriň häkimlikden başga bir topor ведомство, organizasiýalar işlemeli. Olu işlen oga. Olu hemmesi Serdar bilen Gurbanberdi Muhammedin agzyna dirip durur. Ondan iş bolmaz. Olu öz başda işlemeli. Olu konstitusiýanyň esasyna öz wezipetini, jogapkärçiliklerini ýerine ýetirmeli. Häzir näme jogapkärçilik ýerine ýetirýär? Hiç hili. Sebebi hiç tat etdiren ok, onun haklary hem ýok doýmaýsa. Şoň üçin hökümet içgärlerini ýüzlenýän siz haksız jogapkärçiliksiz adam. Bir ýerini satyn alyp gelin adamlar. Ya da bir ýere bellenen adamlar diňe gurbanlyğa wepaly boluny üçin. Goýunyň o zatlary. O zulümden häzir Putin ýykyldygy olar gaçky diýär. Soň näme halkyň ýüzüne seretjek bolýar. Ay biri berip etkider, menden hiç tat bolunok, men hiç tat edilemok. Muhammed Ağa ýeközü Kanada'da oturup Türkmenistan'dan 10 milyonlarca kilometre daşlykda görüşüp rezultat berýär. Sen içinde görüşüp rezultat beriljek mi? Berilýär. Gizlin görüş, partizan görüş, birin görüş, videolar paylaş. Bir topar adamlar var, 100 milyonlar şahit. Edin, vakti geldi. Her adam yapışmalı. Türkmenistan ütkömeli. Şansı gidirdik, yine 10 yıllık basılýar. Serdardan soň Eýýäm Kerim zapasnoýda
Häzir aktygy boldy, olam eýem zapas moýda girdi. Ine iyiligi de bir görkezdir. Nirak katastrofa, hayat katastrofa Türkmenistan bar ya. Ünsörün, pikirlenin. Bir yalan diýen bolsak, özüňiz pikirlenin, kelleňiz bar. Teledim. Başka variant bolsa bilir düşünürüm. Mümkin bir yanlış ýaz. Şoýaly. Gelin men size bir video görkezeyim. Ine Türkmenistan'na Gurbanul Berdimuhamedov näme işliýär? Türkmen halky Türkiýede, Rossiýada köçünüp gaçyp, ýani polisdan, MHM yerli MHM işgärlerden gaçyp ýören bolsa, deporta köçünüp ölüp gidýän bolsalar, köçülerde ölýän bolsalar, Türkmenistanyň içinde bir topar TikTok'ta videolar bar. Adamlar nahara çölügen gıççılık bilen iýip bilen o mertez şolatdylar. Bu näme işläpýär? Ünsüren. Bu Türkmenistan bilen iş ýok. Bu öz keyfi bilen iş. Manasip ýörülgeler ve üstünlükleri başlanýar. Munyň şeýledegine hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdym bilen tasdiqlaýar. 24 Ağustos Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hormatly İlýas Gurbanul Berdimuhamedov gysga wagtlaýdy Russy döwrüniň dowam edýän pursatlaryny Ahal vilayatynyň Behirden etrafyndaky Arçman şypahanasyny bolup onun Men size aýdaýyn näçe şol öz dinç günlerini duruldy. Normalde 23 gün 25 gün dinç almaly. Ağustoň başynda gitdi. Ilgak geldi. Gorkýa mu kresata alarlar diýip, oňuny zynarlar diýip ılgak geldi ýerine. Gorkup şondan özüni görkezip men ba berde diýip, ýani oýra bera baryp özüni görkezip başlady gorkup. Gylym üstüne dur. Inanyň. Biz içinden habar alyp dur. Öýdem diýen. Arçmana näme çykyp bardy? Şöyle ýani Balkanyna partlaýyş, ýani firişler bar, partlaýyş, toprak bar, partlaýyş, ýani o nime bar? Şolary şöyle guruluş edýän diýip Eýrany Amerika bir iyidi der diye Amerika'dan gizler halka atıp İran'ı çıkarıp daşırı da satýarlar. Şoň üçin marýaw. Dine haramlyk etmek üçin. Ol Türkmenistan'da ýetişip Türkmen halkyna ýani zawodlar, fabrika gurup metbuga döýleri, medene döýleri, banitsalar, poliklinikalar, mektepler gurmak üçin barana o ýere. Ünsüren. Şeýlemi gurmagy meýilleşdirýän hemde dorky täzelenýän binalan tatlamalary şypahanyň bejer tüzümini kemilleşdirmek mümkinçilikleri bilen tanışdy. Häzirki döwürde gahrman arkadamyň ähli ular boýunça baş. Men bir zada düşünemek. Şu adam arxitektormy ýa milli lider? Milli lider senin pikiriňizde näme etmeli? Milli lider näme etmeli? Milli lider Türkmenistanyň 30, 50, 100 ýyl geleceğini tehditler, ideýalar bermeli. Milli lider Serdar Berdimuhamedowa oturup pikirler vermeli. Näme halk östürmeli, näme halkyň sosial problemalaryny çözmeli, ideýalar vermeli, pikirler vermeli. Bu näme diýär? Bu niýede ogluk et bolýar? Guruluş et, ogluk et bolýar, şo ýere barýarda, ýa guruluş edýär. Bu toran bir kezzap. Ine bir milli liderler. Şoň üçin menim aýdýan arçynlykdan başlaň, Oğuz Sovetden başlaň, elinize alın. Öz döwletiňizi, öz ýerleriňizi eliňize alyň. Etdirmeň porda bir uçuskowa, MHM işgärine ýerine goýun, şo ýerde ýeki täkdir uçuskowy. 5-6 ýokdur. Sen otur, ýa ertir giýje, sana kellerin kerpiç gaçar. Otur intim diýsen, ol gorkup başlar. O bolsa näme diýer? Ýani dul aýallary görüp, şo ýerde ýani äderi daşyrty işen aýallary kowlapýar. Maňyny bir kere kerpiç goýundyryň şoň. Düşünsin. Halkın önüne durmalı ellerini. Şoýaly siz özüňiň bardygyny kesiklemeli. Biz size ekstremist hareketleri edin diýemo. Ýöne egerde bir adam kanun bolup görüşdi. Biz bir gedek, 10 gedek, 100 gedek aýtsak etmese, haýsy ýol galýar? Aýdyňmy? Ýan kommentariyada. Ine şoýaly biziň milli liderimiz, ine ünsüren, ýani arxitektor bir toporda diýär, bir topor adama oturup ýazýar. Täze bejeriş binasyny gurmak boýunça değişim ministrlikleri köp boldy. Ine döwlet adam üçin. Haýsy döwlet? Hanşo döwlet? Görkezin haýsy adam üçin şol? Dine bir adam üçin. Şo ýerde ýalňyş ýazypdyr. Döwlet bir adam üçin. Döwlet adam üçin näme? Döwlet bir adam üçin, onuň adam gurmany. Ine şoň üçin gelip özi, öz döwletini, öz binalaryny gurup pulları uğurlap yatıyor.
Yine şuraya alayım. Toplayın dolanış edareleri bilen guramaçylykyň saglygyny gorumak Ünker, wajyp arkitektor, mu ya arkitektor ya bilim mami. Yine men arkitektor strateji fakültede oturdum. Men boyun alacak ya görüyle. Sebebi arkitektur strateji fakültede injener var, arkitektor var. Men injener bölümünde oturdum. Men arkitektura boşulmam o. Lüboy arkitektor menden katı üçlü. Men on şo hünermendim yankı derejesine bar bilmem. Men sebebi 5 yıl okumadım oraya. Men injenerlikte hobu. Derru yankı derecemi alıp bilen. A bu adam medik, zubnik onunla da. Ne arkitektura koşup bilýär? Diňe daşynyň oğlanlygy senet bilýärmi? Ol diňe bir serediş. Beýleki yankı arkitektura uğruna başga datlarma, urbanizatsiýa bar, gradstроительство, bir topar datlar bar. Onu näme serediýär? Ya 20 ýylda özüne bilinmerdimi? Şoýa bir idiot. Bedigini ünsçekde. Şunun bilen balyk täze binanyň ýanyşyk ýerlerine Nima derdim? Şunu idiot diýmelim ya klon diýmelim? Aýdym. Milli lider diýär. Bu näme edip ýördi? Toya bardymy? Festivale bardymy? Ine biz berde rock konsertlary yankı ahrany edýärler. Ine şu rock konsertlere gelýän adamlar şey. Milli liderler şeyler gelen o. Men näme düşündirjem? Men bilemem. Şol idiot. Näme edýänden habary bam kaşyň. Ya da ay meni görkezdiň telewizorda meni aýyrmaň. Näme diýen men görkezdim diýse watan habar yalan programmada ılgap ýa muny diýär düşünýär. abadanyşdyrmak ugurlary binalaryň bede Umman şeyle men ýene bir video görkezjek, şonuň bilen Muhammed ağa men besetjek. Ine derdim. Şunu näme diýip bolýar? Ine şu videolar näme diýip bolýar? Bizim halkımıza ölüp dur. Türkmenistan'da bir topar adam iýmäne mätaç. Türkiye'de adamlar ölüp ýatyr, görgürler bagşlanmaň jetedi, morgda ýatyr, şonu iýdiýanem ýok. Konsulluğa onu bilen işem ýok. Edim Gurbanlyň bir görnüşi. Ine bu adam bolsa milli lider, hemme da goşulýan, hemme da bilýän, atşap bilýän, velhepit bilýän, goşgy ýaz bilýän, ýazyjy, şahyr, ýani maşin bejer bilýän, asmandan uçulýan pilot. Şu adam näme diýär? Halkyň şul azaply gününe, halkyň şul kynçylykly gününe näme diýär? Lütfen. Yine şu adam, şunun adı kezzap, yalançı, yallak.
Niyaz'ın elini uşap, yalap, appaq eden adam şul häzir özünü bütün dünyada Türkmenistan halkının milli lideri diýip görkezjek bolýar. Näme şu videonu yapdy? Näme şu ýa karalyny görkezdi? Ine Türkmenistan'ın içinden gelen maglumat. Şu adam Türkmenistan'ın komandası, yani sportif komandası, olimpiyadada bir medalim alıp bilmedi, gaharına men size görkezörünü, yani maşin minip özün edirmenini görkezýär. Türkmen halkı ölüp ýör, Türkmen halkı katastrofada, Türkmenistan'da sosyal katastrofalar var, yani teknolojik katastrofalar, ekolojik katastrofalar var, iqtisadi katastrofalar var, siyasat katastrofası var, içki daşkı siyasat. Muňa paýhyna da däl. Şu milli lider hakykatdan birinji jogap bermeli. Sen kimin lideri? Hani sen liderçiliň? Hani sen siyasatda siyasat düzelip Türkmenistan'ı östürýäniň? Hani sen içki siyasatyň? Näçe içki siyasatyň şuraya netijeler getirýär? Hani iqtisad siyasatyň? Näçe iqtisad siyasatda sen prezidentin öňüne ılgap, öňünden ılgap gidip Dubay'dan karalyan, Katar'dan karalyan bütün dünyada elin yankı görkezip pul dilep ýörsiň. Han siyasat. Bu siyasatta bu kezzapçylyk. Ine men şunu görkezjek boldum size. Bagşlan wagtyňyzy alan üçin. Indi biz gepleşe geçeli, hormatly vatandaşlar. Ine şu ýaly ýurdun agyr wagtynda, halkyň nahary meýataç bolan wagtynda, bizim vatandaşlarymyz daşyna ölüp közenip ýören wagtynda bir milli lider diýen kezzap bütün dünýä rally görkezýär. Ondan men size sora berýär. Nähil Türkmenistan awraly bolsun? Kim Türkmenistanyň awralyny açýar? Kim Türkmenistany maskara edýär? Muhammed Ağa bilen Murat Gurbanow mu şu zatlar adamlar görkezýär? Türkmen dilinde, Türkmen kontenta şu zatlar görkezýär ya şonu bütün dünýä görkezýän adam mı? Muhammed Ağa, sen şuna näme diýjek? Burada günde ýaňa jaň köýüpden aýtýan da men bir näçe rady belleşek şurada. Birinciden hemme diktatör döwletlerde bir simptom var. Şu korku metot bilen halky siyasatdan daşlaşdyrýarlar. Halky başga gep gurrunle bilen, başga zatla bilen, bir togar mehanizmler bilen buýmaýarlar. Bizim halkımız, bizim ýagdaýymyzdan şeýle. Bütün halk közenýär, her kim öz durmuşyny, öz meselelerini ölçeşek bolýar. Soňam ahyrda şunu gelýärler, ýok. Bu meseleleri özüň çözüp bolana. Bir döwlet tarapdan taňa döredilýän mesele. Muny çözjegem bolsaň, hemmes bilen bilelikde çözmeli. Bütün halk bolup çözmeli. Ýurduňy özüň eýe çykmaly. Şu keselçiliğin bir towar simptomları var. Halk bir-birini ananana kezzapçılık köpelýär, allaw köpelýär, binamysçylyk köpelýär, etigatsızlyk köpelýär, dinsizlik köpelýär, dindarlyk kezzap bolýar, dindarlyk pul üçin halky allaýarlar, köseýärler. Şularyň hepsi şu simptomlary. Diňe bir zatdan gorkup etýärler olam. Esasy şu durmuşuna gün täsir goýýan, şonu betbaht etýän, dady yüz gurjakka bolup başga sebäpler üstübilen, başga ýollar bilen öz durmuşyny çözjek bolýarlar. Şoňa gaýratlary, huzurlary gelena, o bizim betbahtçylygymyz bir adam bizim ýurdumuzy közäpýär. Şonu aýyrdyk, hemme meselemiz çözülýär, ýurdumyz eýe çykýar. Şu zatlary kazanýar diýip pikir etýän adam ýok. Hemme ýurtda şo bolan üçin diktatörlük otýda. Ýöne haçanam halk şoňa geldi, eýem rewolusiýa bolýar. Eýem diktatörlerden dinýärler. Bu kezdaba akbak kişi balnoy, ona hiç nemesi ýok. Aýnapýar. Aýnapýar diýende Türkmenlerde bir neme var da, hiç kim toğunu toklayanak, onun etçek işini edipýär. Ol ne kanuna, ne vicdana, ne dine, ne däwe, destura kabat gelýän zat ýa-ýa. Ýoksa sen bir özüňe hormat goýýan bolsaň, öz çağalaryňa hormat goýýan bolsaň, bir däp destura hormat goýýan bolsaň, halkyň aşyk etip ýöke,
Türkiye'de kul bolup yokale gel o maşinci kork edip oyun çıkarmak gerekiyor. Aynamak gerekiyor. Bu haramdağdan için. Şol için bir meselen koyayım. Biz özümüze değişti daha değil. Biz haçanam. Özümüze gelip de şu yurt bizim kov, şu ece kakalamıdın, ata babalamıdın bize miras koyan daha değil. Biz ne için şun yana bağ yurttu közenip görmeli. Ne sebep bağ deyip bir oylandı hemen atmede ya belli oluyor. Şu an özel yurtlarda, özel yani demokratik devletler diyekte hani bir hayatı bir prezidentini gördük, şey deyip gördük. Bir yerine ayda hayra adam çatmır, etmeren, eğer son yana yemsiz parlıysa adalar. Şu halka ettiren al. Hemen şunun öz sekretem şundan var. Halkı öz yurduna çıkıp hükümet yol başçıları nayomnikler. Yani aylığına tutulan adamlar aylığı nece aldı? Şuna göre de cayalı biliyor, şuna göre maşinal biliyor, şuna uğraven yaşayın, şuna bak. Beytir oldu, kımmet bağlı maşini görketçe olup geçip gören ediven bilen. Ette öz oğluğunun üstüne açıyor. Şol çine metbukat azatlıkta var, iyisine geçip böyle hükümet yol başçılarının oğurluğunu çıkarmak için, yüze çıkarmak için. Yurtta korrupsiya olmasın için. Diktatörler orada jurnalistlerden korkuyorlar, aktivistlerden korkuyorlar. Sebebi şöyle gelip ayıttılar, oğluk etmeyecekler. Şol için hemmeler yaslılar. Bizim halkımız özüne gelmeli. Şu keselçilikten açmalı. Şu keselçilik bizi binamız ediyor. Bizi bir vicdan ediyor. Bizi dinden çıkarıyor. Ahlaktan, desturdan çıkarıyor. Bizi öz çağımızın karşısına gitmeye mecbur ediyor. Öz kardeşlerimizin karşısına gitmeye mecbur ediyor. Biz öz çağalarımızın ıkbalını bir haramdadan eline tavşırıyor. Biz öz ece kakalarımızı kostar bolmalı adamlı ece kakalar Türkiye'de gözenip böyle, türmelerde gözenip böyle, hükümet işlerine işlep gözenip böyle, etmeli işleri ahlaktan, dinden, vicdandan, kanundan çıkıp halka azar verip böyle. Şunun hepsi bırak oyladık bile yazdılar. Şol için biz özümüze gelmeli. Öz imanımıza, vicdanımıza dayanıp gelmeli. Öğürlük gelmeli. Biz öz yurtumuza, özümüze yaşamalı. Korku diye adamın binamız etiyendir. Bir vicdan etiyendir. Şu da adam hem diktatör bazı devletlerde, şu halklarda da, şu bizim ayetiyen, bizim halkımıza, şuun münasip neme bolup duran da atlama, karakterini bolup duran da, beyleki yurtlarda, o severini karayanı gör, onu ortaya da gör, ortaya değil. Bir haramda da bütün ort halkını ağırlap, Ukrayna'da ortları azar veriyorlar, biz onları azat edecektik, 200 bin azat edecektik, 1 milyon adamı öz halkını ırgına getirdi. Bir topar haramdağdılar, o da ağırlayabiliyor. O da ne için? Sebebi halkı korkuda saklattırlar. Yoksa şolun için adam kritiyen ama hiç kaydı şu siyasete koşuluşmalılar deyip bir korkuyunu içine alıptırlar. Ola nimetli etsin ben özgürüm gör. Yok, onu yanıkta. Şu haramdağdılar, yurt dolundur oturan siyasetçiler, eğer sen kontrol etmeden seni betbaht ediyor. Seni bir inamız ediyor. Seni bir vicdan ediyor. Seni taşarı yurtlarda közeye. Sen taşarı yurtlarda öz çağalar, ece kakalar bastığına iyi çıkıp bilemez. Şol çiğne şunların hepsinin bir yolu var. Onun özüne gelmeli, korkuyunu ayırmalı, bir zoru özümüze vermeli. Şu yurt bizimki, biz ne için şu yurtumuzda, bağ yurtumuzda közlenmeli. Biz şu da iyi çıkmalı. Şol çiğne hükümet yol başçıları biz kontrolü salmalı. Bolluk mesela, şu diyebildik bizim halkımıza yiyip, yurdun içinde ulu köşkleri geçirir. Sağ ol Muhammed Ağa. Yine men şurada bir Kasperovski diyen bir lakamlı Atamrat Saparov Tituşka cevap verecek olayım. Ne şurada meni efire çağırıyor her gerek. Atamrat Saparov'a yürütü men ayyan. Siz birinci bilen hemme aktivistlerden, devletin ağdalarından bağışlama sormalı. İkinci bilen men önümde bağışlama sormalı. Ondan sonra biz efirde buluşurlar. Ya şun kuğunne siz bir topar hapa tökme döktünüz olayın, sizin ağrınız bizim önümüzde katkaçtı.
Şoň üçin bize utunç dilimden çykyş etmek. Siz şonu düşünmeden ben düşündürýär. Vatandaşlar biz hereketi dowam edeli. Ine şu ýerde ine Atamurat Saparow ýa-da senden doýduk herekete geç eýle. Biz hereketde adamlara birinji informasiýa bermeli. Adamlara birinji düşündürmeli, bolup geçen zatlar. Adamlara çıkarları görkezmeli. Biz şuun taýar Türkmenistany bar hereket eder. Ýöne sizin bilşiňiz ýaly Türkmenistanyna Yeketek, Muhammed Ağa, Murat Urwanow diýereliş barıp hiç tat etmýär. Bu mesele Murat Urwanow, Muhammed Ağa we diýerelişinki däl. Bu mesele halkynky, döwlet halkynky. Bu döwlet meçberine uluzat. Sebäbi bizim garşymyza MHM'ler, polisiyeskiler, bir topar çinovnikler, bir topar yegenler, pullu milyarderler, bir topar milyarderler görüşýär. Olar taýin bize garşy. Onuň daşyndan Putin we onuň goşunlary. Biz nämämiz bar? Barp görüşýär ýa-ni. Ýöne özüňi ýa-ni näme atsaň, ýeti üstümizden urarlar. Bu asamtyklar düşünmeden barp özlerini ýakyp goýberdiler boldy. Şoň üçin birinji bilen biz halk bilen çıkıp, öňe çıkıp, köşke barıp, Gurbanuly Berdimuhammedow tutsak etmeli. Halk bilen diýenim, hemmesi geregi ýok. Bize 10-15 bin adam yeterli. Yine haçan siz hereket ederdiňiz diýeningizde siz taýarmy herekete? Biz taýar, biz etkili otyrys. Bunu etkili otyrys. Türkmenistanyň habar alyp durýar, gürleşip durýar, maslahat berip durýar. Bir topar adam büküp öňe çykjak bolýar, durup durýar. Entek kıssanma. Sebäbi 100 adam, 500 adam, 1000 adamyň tolku ýok. Entek bir jemleler, bir 3000-5000 bolaly. Ondan bilen Maria sedem çykyn diýmeli. Diýär. Şoň üçin biz taýar. Halkyň uly bölegi taýar da. Kellesinde taýar. Şu kellesinde taýar bolmadan biz wagt alyp 4 ýyldan bäri aýdyp taýarlap getirdik şunu koda. Ünsüyorum. Hökümet ýa-ni kezzap hökümeti, Türkmenistanyň hökümeti basyp alan kezzaplar 33 ýylda propaganda edip halky gorkutup şu derejeye getirdiler. Şu derejeden biz häzirki derejeye getirdik halky. 4 ýylda biz 33 ýylda eden zatlaryny polny ýa-ni ýumurduk. Inni hereket galdy. Inni her adam düşünýär. Şul iksan kezzap bilen geljek ýok. Şul iksan kezzap aýyrmasa, şul iki adam bütün halkyň öňünde böwet bolup dur. Şonu düşünýär. Inni bir kejik adam aldy. Organizowany adam. Ýa-ni gurulmuşlukly adam aldy. Şoň üstüne biz işleýär. Ona nesip bolsa çözer. Yine Muhammed Ağa. Men eşitýän Bağı eşitýän burada. Gede men ştada birda da çykdym, ýani bir tor komment ýazýarlar da aýtýardy men hemme aktivistlere yüzlenjek bolýar. Gede bizim şuun kun bir betbaşçylygymyz var. Olar bizim halkymız şu gorkuyn döwüp hakyn sorap bilenler. Şu priçinany hemmemizden bilýär. Bizim dawamyz bu kun nähili döwlet strukturasy gurmaklyk, haýsy ideologiýa bilen ýurt dolandyrmaklyk, ýa haýsy prinsipler bilen nebetberlik punktyna dawamyz ýok. Bizim esasy bizim halkymyzyň betbaşçylygy sebäp bolup duranda Berdimuhammed şondan diýilmeli. Şona aýyrjak bolgan bir sebäp bar halkyň gorkusy. Halkyň gorkusyna aýyrjak bolgan halky zor aýdyp durmaly, ýekedäligini bildirmeli. Şu hökümetin näme dogrulygyny bildirmeli. Şu hökümetin ogurlaýanlygyny aýtmaly. Şu hökümetin ýurt dolandyryp bilmeýänligini aýtmaly. Bütün dünýä şolaň ýerinde durjagyny aýtmaly. Daşary ýurtdaky türkmenlerin hemmesi eserdäkileri gollajaklaryny aýtmaly. Halkyň ýekedäligini bildirmeli. Şu beladan kaçıp bolmaýanlygyny aýtmaly. Şuň kun şu zatlar aýtmak üçin biz hökümet efire gelip bir aýtenden doýduk, senden falan etdik diýmeklik hiç ýerli niýeti dogry adama geregi ýok. Kim şu adam ekrana çykyp şu ýanky ben aýdan prinsipden bilen halky kaldyrmak üçin Berdimuhammediň eden etdiligini paç etmek üçin hereket etýän bolsa, olara dil ýetirmeklik ol dogry zat dädir. Bu atlar
öz adamlaryň arasyndaky dawaany gelip halkyň dawasyna öwürmeklik gerek hajaty ýokdur. Kimde kim şu zatları etdi. Ne doğru yollan var ya. Yerde hökmen spesluj bolan oýnagyna düşelde. Ya şola etýän adamlardır. Şol için men hemme aktivistlere hormat koýýar. Hemmesi kahramançylykla hareket etdiler. Göne bilerek davalara koşulmasyp bizim hemmemizin şuun kun etbel zatymyz bütün Türkmenistana zor bilen alyp giden aktivistlerimizi ýygyny durmaly, şolar gollamaly, şolara azar berdirmeli. Türkiýe döwletiniň aktivistler tutup bermeginiň öňünde durmaly, şolar etdirmeli. Şuun kun şola bize wajyp zatlar. Eger kimde kim şuun kun pikir etýän bolsa, Berdi Muhammed daşary ýurtda aktivistler, öňe çykanlar, hereket edenleri Türkmenistana zor bilen getirmese arkaýyn ýatyp bilýär diýen bolsa, ýalňyş ýanlar. Berdi Muhammed kimde kim şoň garşyna çala bir zat eden bolsa, hemmesini Türkmenistana getirip türmäge basmasa, ol arkaýyn ýatyp bilýär. Şol üçin ay men kandidat diýmedim. Ay men falan etmedim, bana işler demeklik ol akbaklykdyr. Şol üçin kimde kim öňe çykan bolsa, kimde kim aktivist bolan bolsa, hemmesiniň janyna howp salýanlar, olary Berdi Muhammed alyp gitmese ýatyp bilmeýär. Şol üçin şuun kun bizim borçymyz, şuun kun şundan ibaretki, şolaň hemmesini ay topara değişlemini garamazdan biz şolary gollamany, goramany, şolaň ýygyny durmany öwrenmeli. Näçe hökümetimiz çal aýyrsak, biz şol alyp giden doğru bilen doğrulanyp oturan adamlary, daşary ýurtda közenip berenleri, türmeň içinde bir delil, bir sebäp, ýa hökümetiň günäsi bilen türmede ýatan adamlary biz boşa dibilýär. Şuň kun şol bizim mukaddes borjumyz. Türmedäkileri fiýaty diýemekmen. 90% türmedäki ýatanlar hökümetiň günäsi bilen türmäge düşen adamlar. Şolar hemmesini biz boşaltmaly. Şo bizim borjumyz. Türmäň ýagdaýlaryny dünýä normativlerine kawat getirmekdir. Şo türmedäki ýatan adamlar, hosarlarynyň ähleki wejdanly, namysy, dininiň, ahlakynyň öňündäki borçlary. Şol üçin biz şu karamdalardan dineýdik. Hemme gurrunlere şoňa urturaýly. Kim şulurda hareket etýän bolsa, şolara gollaýly, şolary öz dostumyz hasap edýär. Sağ olun Muhammed ağa. Men häzir ýene bir soraga jogap berin, ýa-ni Kasperos diýen bir lakamly bir tituşka şuraya soraw berdi. Sen pasportlar alyp berjek diýip, çalyşyp berjek diýip söz berdin, sözüňde tapylmadın diýip. Biz hiç wagt söz beremdik, pasportlar çalyşyp bereli. Biz pasport aksatyny size maslahat berdik, şonu başladyk. Siz gorkup pasportlaryň kopýalaryny bermediňiz. Bolmasa ulu hatlar giderdi, onu giderdi, onu dururdik, biz basış edip agardyk. Siz gorkdyňyz, durduňyz. Biz näme dowam edelim? Biz şoň üçin pasport aksatyny çykyş edilmede bir topary ine pasportlaryny alyp üstüne kredit aljak bolýarlar diýdi. Bir topary bermeýän Türkmenistana geçecek diýip adamlar gorkudur. Adamlar durdy. Siziň kömegiňiz bilen akça geçirmesek, biz şoň netijesini alyberdik. Şoň üçin bizde günah ýok. Biz şonu pasport meselesini birinji gozgan DWT halk hareketi, birinji bilen çölgüt tapyp beren DWT halk hareketi, halk gorkdy, ürkdi, bir topar adam ürküldi, halk etmedi, inni biz pasportlara çalyşyp berer diýip boýnanmadyk biz organlar, pasportlar çalyşar ýöne biz kömek edelik. Burada bende bu gurrunle Yok, şu hakları yalan aydın faydalı. Ben düşündürüyorum. Bütün şu hakları. Şu gurrunga barma. Bende böyle provokasyonlu gurrun, bir direk gurrunla kim şu hükümetten talep edecek diye kim ne hareket etti? Olursa olmasa da çemeleşti meseleler çözmekte çok doğru iş ediyor. O da ne doğru olup bilir, ne doğru olup olur, olmur. Yönüşü bizim halkımızın tecrübesi. Biz hükümetten hahiş edip işsadını bilmeyiz. Biz hahiş edip gördük, kaç yazmam gördük, bargam gördük. Şol için şu karamdalardan dinmeli. Şu bir direk vurdukları evlilik kermek, ol dine düşmanın bafidine ya provokasyon hükümetin etken işler. Şol için o zatlara kellen ağırtmam radağa. Dine gönü karamdalardan yurdunu dindirmeli. Halkımızı azat etmeli. Yurdumuz eye çıkmalı.
Bolly başa gurrun yok. Kimde kimsine karşı Doğru. olsa halkın düşmanı olur. Doğru. Şoň üçin vatandaşlar öňe gitmeden adam ýalňyşmaly. Gyrada durup tankide töhmet atmak iň ansat, onu isleyen adam aşaýar. Ýöne öňe hereket edip işler, halk bilen gürleşip, protestler geçirip, durman, hatlar ýazyp, rejime garşy görüşmek ol kyn mesele. Sebäbi sen riske goýan, özüň başgalaryň dogarnaşyň hemmetmi. Şoň üçin devlet halk hereketi her wagt halkyň tarapyndan, her wagt halk üçin hereket etdi. Özüň behbedine hereket et görenler. Gaýtyp özü investisiýa, janyny, tenini, pulunu hemmelerni. Devlet halk hereketi opozisiýa gelenine ulu üstünlükler kazanıp başlanmalı. Ulu ütköşmeleri boldy. Devlet halk hereketi gurulmaçylyk näme işlemelerini görkezdi. Gurulmaçylyk köp zatlar etdi. Şoň üçin devlet halk hereketiniň agzalaryna men her wagt köp sag bolsun diýen. Tugulmy her kim her ýerde öz goşunyny goşdy. Kim pul kömek etdi, kim söz kömek etdi, pikir berdi, maslahat berdi, komentar ýazdy, ýerlerde listovka paýlady, ýerlerden maglumat alyp berdi. Bir topar işler. Şoň üçin intek miweleri öňde çöpler ýöne biz görüşmeli. Biz medal üçin görüşmeli, biz adatlyk üçin görüşýär. Adat adam dogulya, adat adam ýaşamaly, adatlykda we adat ülmeli. Ine iki adam bütün halkyň adatlygyny ulap öňünde böwet bolupdy. Onuň ýanky ýallaklary we MHM polis gurulmasy şu halky şu meselelerini çözmeli mümkinçilik beren oklar. Biz şu mümkinçiligi döretmeli ve şol böwet bolup duran adamlar garaýyp meselelerini çözmeli. Gurbanyl bilen Serdar Berdimuhammedowyň wagty geldi jogap bermeli. Hemme eden biýüne ýanky bir kanunçylyga hemme konstitusiýany gödep ýagdaýda bozan zatlaryna jogap bermeli. Boldy wagty geldi. Indi Putin'e daýap bilmeýär, on arkadagy ýok, hiç kim kömek edilmeýär. Gaty dogry bellek geçdi, tipilýär. Ine häzir Afganistanyň puluna adam getirip terörist akt ederdi, adamlar atıp başlardı. Ine ben teröristlere karşı görüşenler, Levap'ta bir uşağa ederdi. Ine teröristler çocuk boya deyip Türkmenistan'ı yapar. Hova edip biler, etçeğim molya. Ananın, bu etçek zatları katı köp. Yöne biz yol vermeli. Türkmenistan'ın her bir küncüğünü her bir adam düşünmeli. Biz Gurbanyl Berdimuhammedowy tutsak etmeli. Vakti geldi, jogap bermeli şu kezzap. Halkın önüne. Biz nämeden okýar? Biz şunu tutsak edip yetişmekdik korkýar. Köçede şu halk şunu zorlar, öldürür dip okýar. Şondan okýar. Sebäbi biz arymyzy almaly. Şu Gurbanyl Berdimuhammedowdan. Her bir maşgalada biýüne ölenler bar. Derman yetmezçilikden, ağır gününün mümkinçilik ýok bolup, bütün ömrüni ýaşap, stres alıp, rak ya belirli keseler alan adamlar günädi Berdimuhammedow. Her adam öz ýanky aryny almaly. Gurbanyl Berdimuhammedowdan. Her adam. Her maşgalada biýüne ölenler bar. Şunun sistema, bunun sistema üçin, şunun alyp baran siýasat üçin. Egerde wyjdanyň bolsa, aryňyzy alın. Bolunny, wagty geldi. Hormatly vatandaşlar, eger soruňyz bolmasa başga biz jemlejek ne ýallaklar, ne töhmetçiler biz saklap bilmez, ne de Gurbanyl saklap biler. Biz Gurbanylyň ýakasyndan tutup, şonu ýykynçak hereket ederiz. Gurbanyly türme girmeli, Gurbanyly jinaýatyny ýanky çekmeli. Gurbanyly cezalandırılmalı. Haydi şertte onu halk çödüyor. Biz çödemiz. Şoň üçin şuňky biziň çykyşymyzyň netijesi Gurbanylyň arkada, Gurbanylyň fundamenti Putin gowşady. Biziň çykmaly wagtymyz geldi. Ýuwaş-ýuwaşdan ayaklanmaly. Ine esasy size beriljek mesaj, esasy size berilen mesaj. Vatandaşlar şansy ýitirmäli. Bizim avantajımız günle dörek duran ok. Bizde oraya mümkinçilikler yok. Yönü mümkinçilikler ve şans her vakt emele gelyendir. Şu moment sıptırmalı. Muhammed ağa,
efir cemleyecek bolýas. Egerde aýtjak zadymyz bolsa ine bir kimin cemlep biler. Olya Murada sağ ol. Diňe bir zat bar. Halk diňe pikir etmeli. Näme üçin men betbak? Olly, şonu jogap tapsa biz şowuna baýrýap hukumet. Munda hiç tat ýok. Aýtýar, hiç direk ýok. Şol üçin diňe öňe. Murada. Sağ ol Murada. Sağ olun Muhammed abi şuraya gelip öz pikirini aýanlygy üçin ýene bir gezek dogrunyňyz gutly bolsun. Indik gepleşikler çetini sağ olun. Hormatly watandaşlar, Türkmenistan diňe sağ olun.